Ene mehman tomaşaşlar bugün Murat bilen Ogulsuray beýik söýgüniň aslynda durmuş toýlaryny toýlaýarlar. Durmuş gurmak bir gedek gaýtalanmaz her gedek diýilýär türkmenlerde. Adam ömrüniň durmuşyny ýeke gedek gelýän bugünkü ýaşlarymyzyň bag toýuny meşhur Destan video studiýasy ýazga galdyrdy. Ene mehman tomaşaşlar görüşüňiz ýaly bugün Murat bilen Ogulsuray beýik söýgüniň aslynda durmuş toýlaryny toýlaýarlar. Muratsan, bak tuval, boşaňara. Boşaňara Allah'san. Sen ýaly bilen bir ömürlik bak diýasa. Sen için sen aydınlanmada dua ediyoruz. Hürmet olan Destan video. Nadir Mert Halifa. Sağda oldu. Seni sevip aşırabın işte bu yürek. Dün seni söye söye öz yerinden geçti bu yürek. Anan ayda senden özge hemme kıydan geçti bu yürek. Bu düğünüm yar hakikat, bu ömürde her deme seni yere sen gerek. Mana ay gerek del, yıllar gerek del. Ertirimde hem del, sen hemişe men yanımda bol. Sen sögün gülümden, dinimden başka yar gerek değil. Sen hemişe men yanımda bol. Korkalım harap, maladine sen dilinden, sözlerinden yar gerek cevap. Hiç kimde yok gül yüzüni, gözlerini yürek dur sorar. Sen men üçün durmuşumda, bir men üçün söýgüm bolan, okulmadım sırlı bir kitap. Mana ay gerek del, yıllar gerek del. Ertirimde hem del, sen hemişe men yanımda bol. Sen sögün gülümden, sen dinimden başka yar gerek değil. Sen hemişe men yanımda bol. Ene mehman tomaşaşlar görüşüňiz ýaly Murat Şanyň toý şeýle bir owadan pırsatlary beslenýär. Elbetde bugün toýda çyhy bilýän kamera bir tans etmeli. Tanslar bilen bilelikden näme etmeli? Elbetde arzuw aýtmaly. Onda bu mehmanlar arzuw aýdarlar, bizem ýazga galdyraly. Murat Tawus bak gol basar.
Bagtly bol, ýatly ýaşa. Muratcan bagtly bol. Murat Kurtaş bagtly bol, bagtly ýaşa. Bagtly bol! Ýasir bagtly bol, oğluny köp bolsun. Murat bagtly bol. Ýasir bagtly bol, Allajan bagtly bol, bagtly ýaşa. Murat bagtly bol, bagtly ýaşa. Muratcan bagtly bol. Muratcan'ın bagtly bol, bagtly ýaşa goşalyň goşar. Murat Proy bagtly bol. Detlan video diňe ýöňe. Ile mehman tamaşaçylar görüşüň diýal bu iki ýaşlarymyň bagtly oýna şeýle bir arzuwlar aýdyldy. Bu arzuwlar ýöne bir arzuw bolup galmasyn. Elbetde ýaşlarymyň durmuşyna ykbalyna hasyl bolsun diýip men öz adymdan, Detlan videoň adymdan ýene bir ýol arzuw edýär ýaşlarymyz. Bagtly bolsunlar. Şundan soňra näle dowam edýär? Elbetde toýmuz şeýle dowam edýär. Sananam. Duam edeni acayip ayıtlarımda. Hadi. Yürütü dans ediyenler için ovadan aydın sahalar devam ediyor. Yaşlar baktı olsa. Hadi şovkulların üstüne. Yeah. Hey. Bugün yürüp kısmadı yani. Sanlaşalım bir yere üşelim. Hiç emniyattan çıkmadı yani. Toy edelim bugün toy edelim. Aydım aytmak benden Digi tans etmek tizden Daşarda bu havada Aylanan Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Yani çimi giydim Yürü kışlı aylana indiydim Yine dostlarımı yanıma aldım Kuguller yadıma saldım Gel gör İlana beni TikTok lider 24'te dışarıda hareketi gör Gece gündüğüm arada videolar bolur Şu maçlarda dinle sivrilim bolur Yadı durmayın Devam ediyaz mi? Aydım aytmak benden Dini tans etmek sizden Daşarda bu havada Aylanan Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Aşkabat'ta Bülbülün Aşkabat'ta Sizin için. Hadi. Pasa la jupa si no lo voy a dar con eso. Y el pum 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 pum. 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 Y el pum